Salam hediýet watandaşlar, sagyrgyny oturan musaňyz bagtdan paýly türkmen ilimize rowaşlyklaň, üstünlikleň ýar bolmagyny arzu edýäs. Biz bagty ýardamanda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Adam bagtly diýen zatlarynyň rahmetligi hemmelere mälim bolsa gerek. Rahmet bilen bir hatarda diň jarşam qadaly ýagdaýda alyp barmak adam juda bagtly diýen zatlaryň biri. Edil watandaşlar bir gepleşigimiziň şu gedekki sanyny Sultan restoranyndan taýýarlaýar. Bilşimiz ýaly berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe edil arka dagymyzyň tagallasy bilen ýurdumyz, paýtagtymyz gün saýyn güllä we täze täze binalar, diň jarş merkezleri halkymyza ulanylmaga berilýär. Şoň üçin halkymyz watanymyzyň ösüşine münasip goşantlaryny goşup şu döwrümizde bagtyýar zamanamyzda buýsanýan pursatlaryny öz maşgalalary bilen, dost ýarlary, kärdeşleri, joguralar, dostlary bilen wagtlaryny medeniýetli diň jarşyda geçirýärler. Şeýle ýerler paýtagtymyzyň bir neçe ýerlerine halkymyza uly hyzmatlaryny ýetirýärler. Edil watandaşlar, men bu gepleşigimi ýekelikde alyp barmarym. Siziň garaşýan, söýgüli, medeniýet sunugat işgärleriňiz men bilen söhbetdeşlikde bolar. Muň üçin biz dörüjülük toparmyz bilen ene şu restorana geldik. Häzir biziň söhbetdeşligimize goşulmagy Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Serpay aýdymsa dörüjülük toparynyň aýdymçy gyýlary geler. Megerem olar häzir biziň aramyzda ýetip gelýän bolsalar gerek. Hoş owazda ýanglanýar bu Serpaýyň owazy. Ýürek bilen dinlenýär bu Serpaýyň owazy. Yürekler gelýär joşu. Doymayan eşte. Bat berýär döwrümizde bu Serpaýyň owazy. Hawa. Ýurdumyzda Mehman prezidentimiziň ýol başçylygyna, medeniýetimiziň, sunugatymyzyň genji hazynasyna münasip goşandyny goşýan dörüjülük toparlary joşumly rahmet çekýärler. Olaryň birim Serpay dörüjülük topardyr. Gıylar salam. Gelinimi sagama. Ol meňni sagamany işleşip ýörsiňiz. Hawa, gowmy ediňiz. Gowy şükür. İşleňiz gowmy? Hawa, gowy. Menem size garaşyp otyrdım. Hem çay içip. Diň jarşy şolar ýaly köp gelýäňizmi? Hawa, şu gyýlar bilen işleşlemedi bilen boş wagtlanmaz. Aýdym öwrenýär. Hemen bir şey hormatly arkadaşymyzyň bize beren şu owadan ýerlerine, restoranlara şeýle bile bir çay başyna görüň etmäge ýygnaşýarsa. Olaň restoranlara baranyňyzda siz tanaýarlarmy köpçülikde? Hawa. Ýüzüne gelýänler aýdym aýdyp berýär. Diň jarşatlar olaryň siziň aýdymyňyzy eşitjek boldy. Hawa diýerler köpçülik ýerlerine wariýasiýada, restoranlara wariýasy bolýan. Agy sen aýdym aýtýaň, gowy aýdýaň diýip bize kän aýdýarlar. Biziň üçin bir uly wagtda. Haçanda diň jarýan pursatyň özüňem diň jarasyň gelýärdi. Oturup siz aýdym diňläsiňiz gelenokmy? Gelýär. Ýöne bizini aýdym aýdýan wagtymyzda diň jarýasa şol aýdym aýdyp duran pursatymyzda da Mehmanileşler, ona biz häzir burunmyzyň şu ýerine, şu owadan
Gelin gıylarmady men tanış edeyim. Türkmenistanyň at gazanan artisti, Ogul Meňli Muhamowa, Ferpay Dörejülük toporunyň aýdymçysy Akmaral Hekimowa, hemem ýaş aýdymçylaryň biriş Dörejülük toporuny Selvi Meredowa, men çep gapdalymda oterine Oğulursun Dowanowa, heme on gapdalyna şu Ferpay Dörejülük toporunyň ýene-de bir ýaş aýdymçylarynyň biri Aýzady Kasimowa. Gyzlar, siz bilen söhbetleşip bolýanlygymda juda şatlygymyz aýdasymyz gelýär. Bidem şat taýjyrym. Ogul Meňli, biz siziň aýdymlaryňyzy köp dabaralarda eşdiýäs, dinleýäs. Elbetde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, diýarymyzyň ähli ýerlerine bir owudan owazlar, mukamlar, aýdymlar ýanglanýar. Onu biziň ýurdumyzyň ösüşi bar, hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatynyň beýany bar. Her bir dörejülük mediýasyny otýşgäri çekýän zähmeti bilen şu ýurdun ösüşine munasyp goşandyny goşasy gelýärdi. Şeýle goşandy biz siziň dörejülük toporuňyzda görýäs. Kän aýdymsallara işleýäňiz. Hawa aýjyryn, dogry aýtýaňda, biziň şu toporumyzyň esasy maksady her bir bayramçylygyň öz temasyna şoňa görä bir aýdym saat taýynlamak, şeýle hem şoňa görä eginişikler giyinmekde esas maksadymyz. Her bir bayramçylykda da halkymyz görýänler täze aýdymlary biz tanseserlemedi bilen birlikde halk köpçüligini hödürleýärse. Siz şu dörejülük toporuny eýen bir neçe ýyldan beri rahmet çekýäňiz. Eger mümkin bolsa aýsaňyz neçe ýyl beri şu toporda işläp ýörsiňiz? Aslında siz neçe ýaşyňyzda geldiňiz bu topora? Men şu topora gelemde bara gyýjagym da. Biregine 15 ýyl beri rahmet çekip gelýän şu toporda. Şu toporda abraya iyi boldum, soň durmuşa çykdym, maşgalaly bolduk. Özüňizden bilýäňiz, çagajyklarym bar, bir oglum, bir gyzym bar. Şeýdip agdy bir işleşip ýörse. Onu maşgala bilen aýdymsal bilelikde alyp gitmek hiç ýelse-de kynşanokmy? Kyn. Beýle toporuň bir neçe ýerlerde konsertler bar, ýerine ýetirmeli aýdymlary bar, çäräge görä. Iş saparlar var gidilýän. Kynşýa ýöne, ýani ýollaşyň düşünse, kyn işleri maňsatlaşýar da sebäbi durmuşda birek bilen düşünşip ýaşamallar. Öňünden maslahatlaşyp çağalar bar, okuw gidýäni bar, çağalar bar, gitýänler bar. Şolar taýynlama naharlaryny hemme zadyň taýynlaýarsa, bir konsertde ýa-da bir daşary ýurtlara ýolagçy bolsagam, şo zatlary öňünden hemme zatlaryny taýynlaýar biz özümize. Gadan ýagdaýda alyp barýaňyz ana diýmek. Galaşdyrmaly. Ona diýmek şu Ferpay toporuny iň ullary hemem köp ýyldan beri rahmet çekip ýörenler. Siz bolýaňyz. Akmaralam meni ýa bir neçe ýyldan beri tanaýar, siziň toporuňyzda işleýär. Akmaralam 10 ýyl beri rahmet çekip gelýärdi toporumyzda. Akmaral bilen neçe ýollara ýolagçy bolduk. Hemme welaýetler aýlandyk, daşary ýurtlara aýlandyk. Şeýdip agdy bir toporumyz bilen işleşýärse. Bir neçe täze gelýän gyzlar we ýaş gyzlar. Şolar kim gelende öz toporumyza güler ýüzü bilen kabul edýärse. Ogul Meňli şu täze gelýän, siziň toporuňyza gelýän ýaş zehinleri siziň täsiriňiz, öňkü aýdymçylygyň täsiri nähili? Bize şolara bara bir
gowy tarapyndan täsir etjek bolýarsa. Can edip hemem aýdym öwredi. Aýdymlamagy Şonu dogry we dogry. Bilýän adamy bolsa sorasalar, soramasalar hem aýdýas. Gyýlar şu aýdymmadyr, şonu ýazyp alyň, şonu öwreniň. Ine häzir özlerim diýer ýöne. Sözlerini yok man ýatyp geldi. Sözlerini ýatlaň. Kagda seretseň edil şo tomaşaça öz ýüregiňdäki al berip bolanyň. Kagda seretmän şonu ýat tutwaýdaňdy, eýýäm sen arkaýyn aýtdyn. Ne bilmeýän ýerimde dogrudanam sora ýaz, öwrenýäs. Ol adam näme bolmanam kiçilikden hemme zady bilip duranok da öwrene eýýäm kämilleşýärdi. Ýaş gyýdylar gatnap ýör, çeper howasçyňlar wa ine özümize mene öwredip ýör. Öňden bäri işläp zähmet çekip ýörenlerine meňli 15 ýyldan bäri zähmet çekip ýör bolyn, eýýäm şu halypamyzyň gylyk häsiýetini görýäs biz. Meňlide. Hawa. Inni meňliğini görüp ine bize de geçýär şu häsiýetler. Ýöne gylyk häsiýet diýdiňe meňli bir hili açygyrak. Ýöne Ýöne halypany görende agrasyrak, biraz çekinirýär. Yo, elbetde öleýär halypamyz biziň ýol başymyz, eýýäm jogapkärçilikli ýöne bary bir şägirdi da meňli halypamyzyň geçýär da şoňa. Dogry aýtýaň, şu käwat bara halypa bir zat öwredip başlaýar bolyn. Diýenlerin gyýlar aýtýany wahýaň şonu diýjek bolup otyrdım diýen dogry-da. Halypa şu men aýdan adymy aýtjak bolup oturan adam halypa diýär-de. Menim ana diýdim, ýaňy diýene bulary. Ya da plan aýdym diýip aýdyr häzir. Şonu aýtdyrar diýsem, şol aýdym aýtýar-da. Ol uzak ýyllaň dowamyna bir iş tejribe bolmagy mahmal. Onu bara gürleşip dilli düýşmem edip bolanok da adam bir içki duýgusy bolýanlar da. Belkem şoňa üçinmi bilem, okşon ýaly köp bolýar mende. Kürdistan'ın bayrağına bağlı tavanı görsem Bahavetimi kılan denge bağanı görsem Denge bağanı görsem Ağlayı arşa teştir Adi elimi paştır İki cahan teştir Arap kıvanı görsem Arap kıvanı görsem Ferpaýyň gyýlaryny görende olaň ählisiniň ýüz keşfe meňdeşýärlik bolup görünýär. Tomaşaçylar diýerler. Egin başymydan bir meňdeşgeyip çykýar. Meňdeşligi diýerler-de. Häzir meňdeşgeýänliginden Belkim o da täsirini etdirýändir, o sebäbi hem meňdeşgeyip Şundan meňdeşirak ýöne. hem bir aýdamyzda bir adam aýdýan ýaly edip birini ýetirmek esasy şo da meňdeş görkezýän bolmagy mümkin tomaşaçylara. Onam ýöne başarmak gerek. Onam işlemeli. O öňünden işlemeli, Aýdymçy gelenden eýýäm saňa goşulyp onu edip bilen o. Aýdyş uğram başga mümkin. Başga heňde aýtýan bolsaň, sen gelip bidiňkä gerjek bolsaň, eýýäm ol saňa özüňde mesele döredýärde. Şoňa girmek üçin eýýäm sen işlemeli. Aýdymlary köp aýtmaly. Bir hemmemiz köpçüliklerin deň bir derejede aýtmaly, ýekelikde de aýt görmeli şol aýdymlary. Şeýdip kämilleşip onsoň goşulmaly topar. Biziň heňimiz diýdiňiz-de, şu ýerde bir sowal bilen ýyldan ötüm gelýär. Siziň ähli ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň temasy, olaryň bir uğry, bir başgaragym bolsa, şolaň ählisi bir ýalyk bolup eşdilýär, bu nämedir? Şonu wara biz aýjyran näme de görýäs şu ähli döredýän eseriň aňyrsy halypadan aýtýarda. Türkmenistanyň Sungat atgadan işgäri Muratgel Bayramberdiýew halypamy döredýärdi. Edil ol heňleri meňdeşdäl aýdymlaň, heňleri meňdeşdir diýip pikir etýärler. Meňdeşdäl hiç haýdan bir-birini meňdäne. Aklyk gelir ýaýyn ganyt piriňden Döwlet gelir gökden inen ýeriňden
ýöne tomaşaçylar aýdymlaň bir-birine meňdeş diýerler-de, bir-de ýöne biz üçin meňdeş däl. Şoň kän ütgeşikler bar, her aýdymda da bar. Şonu biz bara. Tapawutlylygy nädip siz jogap berdiler? İçinde olsan, içinde olsan yerini yitirsen, bilen. On alınyan yerler başka çalınıyor, birininki yokurraktan alınıyor, birininki azıcık petrekten aýdýa, ya da birininki mulayimrak aýdylýa, birinin sözlerini pert aýdýan ya. Aydım kakın süzülele, ben fadın salayın. Oylan şadlı kansın oylan kıyalo, ben fadın salayın. Ben fadın salayın. Arıştırıp bakın gülübü, toyları bizlenyer aygın yılımı. Vatan hakta tayra yaşar dilimi, sal coşu boynalı, coşu boynalı, sal coşu boynalı, coşu boynalı. Sebäbi bir adamyň kalbyndan döreýärdi. Şoň öz häsiýetini ýaşasaby. Şoň üçin meňdeş görmeýän bolmaly. Ogul meňle ýoksa kompozitor tarapyndan döredilip şonu horun ýerine ýetirmeýän ýa bolmasa käbir kompozitor tarapyndan döredilýän nusxa aýdymlar barda. Indi sizin aýdymlaryňyz häzirki döwürde halipaňyz tarapyndan döredilip täzeden işlenilse-de ol halkyň bir ýüreginde ýaşaýan aýdymlardan sızlyp çykýan aýdymlar bolýar-da. Şolaň käbir heňleri ýa şol halk aýdymlaryny estrada geçirip aýtmaklyk. Şol estrada geçirip ýerine ýetirýän aýdymçylar kän halk aýdymlaryny ýekelikde aýdýarlar. Üýşüp topor bilen ýerine ýetirýän. Ol hiç ýyl kynçylyk döredenokmy? Hemme aýdymam öwrenjek wagtyň kynçylyk döredýär, sebäbi oň barmal ýerleri bar. İlk şol aýdymy aýtmak haň dinleýäs. Hemme bilelikde dinleýän wagtlamadan bar. Onuň bärin beýdi balýan ekeni, bu tarafyn beýdi balýan ekeni dip aramyda maslahat edýär. Şeý dip şol aýdymlaryň ýoýman, şol aýdymlaryň heňinden çykman, kämil derejede ýetirmäň aladasy bilen bolýasa. Bir her kimiň öz sesine gelýän ýerlerini ýa bir aýratyn berip, şoň ýaly edip çykarýarsak, onuň bir zat aýdaýyn, aýjeren şu aýdymy aýdyndy, gapdalyňda aýdyp oturan bilen ikiň bir hili. Şoň aýdýanam seni joşgun döredýär. Köpçüliklerin aýtmagyň özüniň bir lezzeti şonda. Sebäbi ol aýdymçy eýýän bir keşbe girip bir ýürekden aýdýan bolsa, senem şoň ýaly boljak bol. Bir-biriň bilen kwapda hereket etýäňde. Joşup Joşýanda. aýdym netijede ýokary derejede bir dinleyici çöýnen bir ýüregine barýar-da hatam. Aýdymy işläp onu köpçülige ýetirýän çäň näçe wagt gerek bolýar? Siz toporuňyzy ýürüte iş wagtyňyzdan sazyşykly düzülenler. Aýjeren biz şu toporumyzda iş wagtymyz belli bir wagtymyzda ýok. Sebäbi bar hatçyn aýdym mara işlemeli bolsa biz taýynna gelin şu bir aýdymy işläliň diýse şu günüň dowamyna biz gelýäs şoňa. Diýme bir aýdym bir günne işläbem bolup bilýäňiz. Bir günne işläbe aýdym bolup bolanok, sebäbi aýdymyň kynna onu almaly ýerler bar. Sen aljak diýenim bilen ses aýdynyň edip duranok ol. Beşune şu taý bolanok diýip öz ýanyňdan taýlanyp meşgulanyp şol aýdym garşy gaýtalap şonu edýän wagtlaň bolýar. Şol aýdymy ýerine inne bollo şu taýny men oňarýanyny diýip özüňe öňde Böwnüňe jaýatmeli. O netjek bolsaň saňa kän wagt gerek, o belli bir möçber ýok-da. Gysga wagtyň içinde döreýän aýdym täsirli bolup çykýan wagty bolýarmy?
Hawa bolýa. Onu ýalan bolýa. Halka ýetirmek üçin ala dedi. Diňe şol aýdym bilen bolup şeýsem belkim sen bir günde öwrenörsiň onu. Ödüme maksat koymalar. Hawa, maksat koymalar. Yetişine bağlı. Adam hemiş ýöňüne durmuşda ýaşanyna maksat goýup ýaşamaly. İnni gülzara dönmüş kervan geçen yollarımız uzan yerine yeter tahavatlı kollarımız uçuq açar Türkmeni hem sağı hem solunu dostluğun kıtay olman hokan Hindistan. Her bir milli sunat halkyň ruhy, taryhy köklerinden alyp gaýdýar. Milli ruhdan göz başalan aýdymlar öz geljekki ömrüne hem kepillik alýar. Olar halk aýdymy diýen ady eýe bolup nesille dowam edip gelýär. Siziň dörjülük toparyňyzda biziň halk aýdymlarymyz köp işlenilýär. Hem olar halk köpçüligine ýetirilýär. Ana şol aýdymlar aýratynlykda diýişleýär. Terpay döredijilik toparymyz esasy hassa hem şu halk aýdymlarymyz, halk sazlarymyz bilen tanalýar. Yekilikde de işläp ýerine ýetirýär. Bilece oturduk çeşme başına Bilece oturduk çeşme başına Çeşme bulaklardan gözlerim doymaz Kert kayalı bir dağın başında Ağlıklı dağlardan gözlerim doymaz Bellap geçmeli zat hasam. Ine bizim toparymyzda sazanna ýigitlerimiz şu toparyň açylan gününden bäri zähmet çekip gelýän işleşlerimiz bar. Haýsy halk aýdym diýäý, töweleme şeýle bir ustatlyk bilen ýerine ýetirýärler-de. Ady belli gyjakçymyz Ýakup Anamamedov galy bersedine ýadyber daga akordionçymyz bar. Ondan naşar ýaş ýigitlerimiz bar. Kiçilikden bäri şo taýda zähmet çekip eýem häzirki güneçenni zähmet çekip gelýärler. Durmuş öwed var. Durmuş depçi Kamil usta sazanna ýigitler de şolar belli Kamil adamlaryň arasynda zähmet çekmeň özüm sen öz kamilleşmeňe ýetirýär. Ine häzir şolar çalyp oturol hüwüsini özüň aýdasyň gelýärler. Şolar daýdan aýjyren, aýdymçy bolmagyny esas sazan ne gerekde? Şo sazandan gowy bolsa sen aýdym joşup ýürekden ýerine ýetirýän. Ay olur diye aydımçı izine düşürüp alıp gitmeli sağdandan niye. On ýaly ýagdaýym bolýar. Diýmek ikisem deň derejede bolmaly. İkisem bir bilen gowy baglanşykly bolmaly. Şoň üçin ýa Güljanam dogry belletdi. O ezber sağdanna ýetlemedi bar. Kamillik derejesini, ustatlyk derejesini şeýle bir ýerine ýetirýärler. Halip aýdymçylygymyzdan barine Nurberdaga bar. Aramyzda olam bir 15 ýyl ola işläp ýördi aramyzda. Arslan Anamamedov halk aýdymlarymyzy barıp sonra ýazsaştaý şeýdi barsak nähili bolarka diýip Arslan Halipadan sonra ýazıp bolýan. Beýdi balmy ýa beýlere gal diýip bize maslahat berýär. Süleyman Garabaýew. Yerden işe barýan bolyn, onuň bir adamda her hil ýagdaý bolýar-da, onuň bir hili keypiň ýograk ýagdaýda barýan, işe girýän bolyn, sazandalar görýän, Değişýän. Hawa diýişýärler, gülüşýärler, onuň aýdym aýdalyn, saat çalalyň diýip başlaýarlar bolyn. Joşup aýdym çalp başlaýarlar bolyn. Näde höwüslenen bilmän galýan-da. Aýgaladan ýandan çıkar. Ol sazyň aýdymyň güýji diýip düşünýäňizmi ýa ol şol tejribeli işgärliň güýji diýip? Şo sazy ustatlyk bilen ýerine ýetirýänlikler üçin ine özüňiziň merkezine gaýdylar geçip bir-birden
tayarlyk çäresini görýärse işte şu aýaň kakı oturanyňy duýman galýan diýýem höwese şol. Şolar ýokary derejede, ustatlyk derejede sadanlar ýa-da ýerine ýetirip aýdymçam öz aýdymyny ustatlyk derejede ýerine ýetirenni eýýem şu aýaň kakanyňam elini çarpyp oturanyň sada aýdymyň içine girenini duýman galýan. Ya şoň bilen goşulşyp aýdym aýdanyňam bilmän galýan. Bizdiň aýdym däl sadana ýetlemediň bara öz sadalar amma özleri bir näçe sadalar işläp ony halk köpçüligine de ýetirip berler. Gyýdlar, şu bagşa bilen ýylgynyň döwrüň arasyna ruhy ýakynlyk bolýar. Şol ýakynlyk siziň dörejiliňizde nähil beýany tapýar? Bagşy döwrüň wasypçysy bolup durýar. Bagşy halk eýýam halk bilen toýlara baranda ýa uly konsertlere baranda eýýam şu halkyň ýüregindäkini duýup, şonu aýdyma geçirip aýdyp bilýän adam. Adamlaryň arasynda bir degişgen adamlar bolýar. Ya bir Ymaragy bolýar. Ondan ýa-da bir tukada oturýan adamlar bolýar. Eýýam şoň bagşy şonu duýýar eýýam. Ondan şoňa görä bir Hersine öz täsirini ýetirýär-de bagşy. Täsirini ýetirýär-de bagşy. Bagşy halkyň arasynda köp geden soň şolaň ykballaryny duýup bilýär. Bagşylar tarapyndan käbir adamlaryň ykballaryna degişli aýdymlar bolýar. Ondan şonu duýup aýtmaklygam bir ullakan wagtym kadýana. Hormatly arkadaşlarymyň bize berýän şeýle eşretli durmuşyny bagşy bolup joşmandyrmak mümkin näle. Bagşy ýüreginden bir halkyňa täze zatlary, täze eserler, täze aýdymlary ýetiresiň gelýär. Bir şeýle owudan imaratlar göreňde, şeýle bir halk üçin edilýän aladalar duýoňda bir joşup aýdyma gygyryp halka ýetiresiň gelýär. Siz hoşasyň gelýärdi. Etasam aýdym üçin borjy da watanyň gözelligini, watanyň ähli tarapdan ösüşini aýdyma sada salyp halka hödürlemek aýdym üçin borjy bolup durýar. Yaşa arkada gülüktün ata yurdi, vatan cennet mekani, aydın yolumu yakti, el karar yurt baydağı, parlasın bakı, yaşa edi arkada, yürekler sen altına, kedin bile balkıya, et vatan binasında. Yaşa edi arkada, yürekler sen altına, yaşa arkada, dalanan şöhratınla. Onun ama aýjeren şu halkyň arasyna baranda bir şoloň ýaşaýşy, bir gadymy owa ýaşaýşlary bar daýyny owalara barýan bolýan, bir hilek bir göwnüň açylýa, şäher ýerinden barýan bol hasam owan küýse diýär. Adamlaryň adam kärçiligi, mehirli saňa garaýşy, Süýt gaýmak hemmäde emin bolýar bolýar. O durmuşynyň bir öz borçly aýratynlygy bar. Hawa barýan bol aýdyma gyýrasyň gelýär-de şo wagtam. Ol edil biziň şu aýdymçy bolalygymyzdan näme? Owada özümiz şu dogurlamyz bilenem jemlenşemizde de aýdyp oturýan atlamyz bolýar da sebäbi bir aýdyma sada maşgalamyz hormat goýýar. Owa diýende siziň bir şekil aýdymyňyz bar. Owa degişli bolan owa. İnanımda koca dağın katların, yaşlığımı yada talan ovam sen. Her dem seni yaşlıkta yatların, kevem değmehrimden oğanan ovam sen. Kevem değmehrimden oğanan ovam sen.
ol siziň öz owaňyza başlap ýerine ýetiren aýdymganda. Edil öz yüreğimden aýtsam, öz owama başlap ýerine ýetirdim ýöne, şonu ýadan şahirem öz owasyna başlap ýadanna şonu sözlerini. Eýem menim şonu öz owama ýakyn görüp şonu ýerine ýetirene eýem öz owasyny gödegine getirip aýdan. Siz öz owaňyzy gödeginize getirip aýdýan bolsaňyz, onu dinläp oturanlar nähili garaýsadyr. Olaram öz owaňyzy Men dinlämde öz owam gödegime getirip dinledim şey diýip. Gödegime getirip eýem. Aýjeren, kiçi wagtyňam ýadyňa düşýär olaýdym. Şoň ýa sözlerim geldi. Çağa wagtym yetginjek. Ogul meni aýdyp duranyna goşulyp aýdanyň bilmäni alýan. Tür kamatlı gıydılar yigitlerini arslanov sananovam sen yigitlerini arslanov sananovam sen ovam yedi dovam sen yigitlerini arslanov sananovam sen kevem dey mehrinden olgananovam sen O barada gurulma sirap gitti, bir zady belläsim gelýär. Serpay dörüjülük toporuny aýdymlar ýerine ýetirýän gyzlaryň aglabasy, diýarymyzyň durly künjekleriniň gelýän gyzlar. Her kimiň öz obasy we o ýerde öz maşgalalary bar. Ýöne öz zihinlerini açmak üçin paýtagtymyza gelýär. Indi öz obaňyz barda gurulňyz bir çağalagynyň geçen ýerlerini ýatlamak juda ýakymly bolsa gerek şu pursatda. Mene Mar welaýatynyň Türkmen vilayet tarabyndan owada öňü wessim kiçilikden eýem şu wagt ýadyma düşýärden owa durmuşy da eýem sen başgaça bolýar, öz aýratynlygy bolýar, owada çağa kak ýa-da goňşularymyza gidip bileleşip, büýüşip dograma dogra ýatgy gelin dograşalyň diýip şey bir-birimize baryp ýa-da göýgönümlerimiz bakça önümler bişýär, almadyr, hurmadyr şey diýip bişýär bir-birimize ýygyp ýa-da üýüşüp banka ýapýardyk. Kış üçin. Kış faslynda ýen taýýarlyk başlaýar. Owadan soňam bir zady bar aýjeren şu gyýylar bir-birine kömekleşýär-de. Bir joralan ken, onuň ertir bir gün olarda bir iş bolsa sen baryp kömek etdiň. Şon ýaly. Toýzat edeňde de şeýle bolýar. Oň stäçarlaryny joralan bilen, goňşulaň bilen taýýarlaýan, pişmeler bişirýän. Ne şeydi? Gıdıklı bolýar. Bukçasyny dikýän, üýüşüp ýa gyzyklaşa agay plan köýnük alypdyr, plan ýalyk alypdyr diýip üýüşüp görýän. Pasyna pakta ýygyna başlananda da şoň ýa bolýar. Üýüşüp olan gyzlar bolýar. Şatlanyşyp, erhil degişip, gülüşüp eýem şo pakta ýygym ýerine nädip ýeteniň bilen okda. Men Daşoğlu vilayatynyň Aktepe tarabyndan ödüm. Universitet berde işleýän bolýan. Barýan bol has ysy görnýär-de owaň öz dowduk mekanyň. Barýan bol göbekanyň daman ýerde eýem hemme da saňa ýakynna. Towşany dowduk dep edipdir. Her baranda da bara üýtgüç duýgular başdan geçirýän. Çağalyk ýyllaň ýadyňa düşýär, ýaşky döwürleň ýadyňa düşýär. Owada daýdym aýdýardyk da biz. Ýa-da ine bir biziň hali paýdamçylarymyz bar. Ak Muhammed Saparov hali paýdamçylarymyz bar da şoň ýaly. Biz ýaşka şolaň aýdymlaryny dinleýärdik. Onuň şu owa barýan boly, şol henkelläňde eýem gulagyňda ýanlanyp durda. Şo wagt pikir edýärdiňmi paýtagtda şeýle halipalar bilen bile zähmet çeken hem bir sahnada çykyş ederni. Yok, edemokdum, dogrusu edemokdum. Ýöne arzu edýärdim. Arzu etseň, arzuňa ýetip boljak ekenne. Men şoňa düşündim. Arkadağım bilen dowamy dowam zähmetim ölüger şeherim ovam guruluşy mirdalar ödişini de usso ak şeherim aşgaban agadam aýylyso ruwaşlyklar ýar bolur Türkmenim maksat tutsa Türkmenim maksat tutsa.
berde bir ýaş gyzlarymyz bar, toporumyzda zähmet çekýärler. Ýaş gyzlara da söz nowbaty geçer ýöne maral siz ýöne özüňiziň niredenligiňizi aýtmadyňyz bize. Çağalaňyzyň geçen ýerlerini öwrenesimiz gelýär. Başysyny Aýjeren men Mar welaýatynyň Tahtawazar etrawynyň Niýazow Taýhan birleşiginde dünýä indim. Ussat halypamyz Türkmenistanyň halk bagşysy Ödenýaz Nobatywyň owasyna dünýä indim. Galyberdi 6 ýaşymda da şoňa gatnap başladym. Ödenýaz halypa. Halypa bilen kän aýdymlary işleşdiňizmi? Halypa gatnap başlamda aslında men dutar çalyp öwrenmek üçin gatnap başladym. Ýöne şonu halypa diýdi, sen dutar çalma, sen aýdym aýtdy. Ýogsam halypaň özü bir neçe saz gurallaryny erkedip bilýän ussat halypalaň bir ol şol saz gurallarda ýerine ýetirýän sazlar bilen dünýä halklaryny haýrana galyran bagşylan biri. Onuň näme üçin size beýle baha berdi? Ýa size şol okuýuby görmänlik üçin saz çalmazlygy maslahat berdimi? O da bolup biler ýöne men edil halypa adamdan men näme üçin diýip sorap bilmedim de. Sen Akmaral aýdym aýt diýdi. Sen dutar çalmada aýdym aýt. Aýdym Demek, has aýdym aýtmana okuyply. Saz çalmada. Men özüme şeýle kabul etdim. Ondan hem men aýdym aýtyp başladym. 6 ýaşymda wagtym. Çağlar wagtyna gatnaýardym o wagtlar. Yollarың ақ, yorugudың ақ, yürek ақ, ақ güllerine kıvap gelyen inlerim. Avadana kenarına kürek ақ, yürek ulaşlap aman diller inlerim. Avadana kenarına kürek ақ, yürek ulaşlap aman diller inlerim. Nın şeydivem, orta mektepde de aýtdym. Merjendeneler bähseşiklaryna gatnaşýardym. Ya mekteplerin arasynda geçirilýän çärelerde de aýdýardym. Soňam orta mektep tamamlanandan soň 2009-njy ýylda Serpaýdar ödülük toparyna gelip ussat halypalar bilen zähmet çekip bir sahnada bile aýtmak gaty uly bagt boldy men üçin. Ödenýaz Nobatywyň ogly, Töre Nobatywyň şägirdi boldum. Kän bir näçe aýdymlary, sazlary öwrendim. Ikimiziň hem welaýatymyz bir etrafymyzyň arasynda bir onçakly uzak dälne. Ondan men halypamyzam, bir halypasy. Hemmesi bir ýerden aýdýar. Ýöşele tanaýardyňmy bir-biriňi? Tanamyk. Sebäbi halypaň şägirdi kän bolýar. Ýöne şu Serpaý toparyna gelen soň tanışdyňyz. Ondan öňem tanaýa sogulursyny. Teleýilimden üstü bilen. Tanaýa sogul. Ýöne bäri Ýakyndan, bileşleşen. ýakyndan tanap başladyk da. Ondan Aýjeren şu halypamyzdy Ödenýaz Nobatywydan halk aýdymlar öwrendim men aslında. Öz owamyzda Anna Hanow diýen bir ussat kompozitorymyz bar. Ondan estrada aýdymlaram öwrendim. Indi bu ýaş gyzlaryňa bir aýdyma bolan höwesi has bir kiçilikden bolan bolmagy mümkin. Men Ahal welaýatynyň Akbolda etrawynyň ýaşly şäherçesinde
Yani 8 yaşımda şu taýda aýdym aýtmagy howasym boldy. Soňra men aşağı çağalar o ýetginjekler köşgüne gatnap başladym. O taýda meni Çarmırat Gurbanow garaşdyrlygyň merjenlerine taýinlap başladym. Bundan soňra da men o taýda dutar çalmagy inçetirlerini öğrendim. Estrada aýdymlara maýdýadym, şoň daşyndan halk aýdymlara maýtdym. Siz şu serpay dörüjülük toporuna dähmet çekýäňizmi ýa bir çeper howasçyň hökümine ente aýdymlary öwrenip berdiňizmi? Çeper howasçyň hökümine aýdymlara öwrenýär. Olar ýaly mümkinçiliklerim barmy? Ogul meňli siziň toporuňyzda? Elbette o gatnaýan ýaş. Her bir höwes etip gelýänler, gyýlary bar. Çağajyklarym gelip öwrenip bilýär-de bizden öwrenjek diýse, ýok diýen okda. Yok, man şu toporda dähmet çekmek gerekken, gatnap aýdymlary öwrenip howasçyň hökmüne. Onun aýdymlarga özleşdirse soň biziň aramyzda çykyş edip başlar. Ine aýdada da biziň toparmyzda bir näçe aý bäri höwesçiň hökmüne gatnap ýör, aýdymlary öwrenip ýör, telewizýaly ikisi bileje töwelemi. Häzir öz aýdar da. Aýdada konsertlere çykyp şu bir aýdymçylar bilen bilelikde aýdymlary ýerine ýetirdiňmi onuň şu adeçenli? Terpa aýdym saat dörüjülük toparuna ilkinji gelen günümden Halipam meni sahna çıkardı. Halipalar bilen men asıl aýdyma kiçilikden başladım. Marwal aýetynyň tatawazary etrafyndan edilmar gence bilen bir etrapda bolýar. Kiçiligimden aýdym aýdyp sahna çıkıp çaralara köp çykýardym. Dörüjülük bilen meşgullanýan. Aýdyma maýtýar, ondan şol howasym meni paýtagta getirdi. Türkmenistanyň telewiziýa, radio teşkilatları we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Mağuşuk başlanğıçlar oku mektebine talip bolmak batymaňa niýetler etdi. Bul oku jaýmaňa şeýle bir bak getiren okularyň biri boldy-da. Arzuw etdim kiçiligimden şek gennejeler görýärdim da telewizorda. Aýdym aýtışlaryny görüp, çağlykda arzuw etseň arzuwňa ýetilýär diýen söze inanýan tynymda. Esasen adam arzuw etmeli ýöne arzuw edende seniň arzuwňa iteräjek, seni şol ýollara getirjek golluk adam ýerek görýär. Men kiçiligimden ejem maňa mendenem köp arzuw etýärdim. Men gaýdym aýdym aýtsaşyn ýa-da bu saatlar bilen bir sahnada diýip ilkinji sahna çykyp kiçik wagtym 4-nji sınıfda çykdym da aýdym aýdypdym. Ana şoňdan soňma ýakynyň orta mekdep molumlaram kömek edip şu bir ýerde çäre bawul ekidip köp ýarşlara gatnaşyp öýle tramda yer alýardım. Ýarşlaram kämillige ýetirýän ilkinji basgançaklar bolýar-da. Onu arzuw etdim, terpay aýdym saat dörüjülük toparynyň biri bolup bir sahnada çykyş etsem diýip arzuwma ýetdim diýsem ýaňyşmasam gerek. Gelen günümden başlap güler ýüzlen garşy-ýarlylar. Bilmediklerimde soradym, men gençiş taýyny etwaýdaň öwredäý. Mulaýymlyk bilen düşünürýär, şeýdi baý ýaňyşyň çykaraýmasyn diýip. Onuň Halipa nähili kabul edýärsiň ýerine ýetiriş okuýdyňy? Baha berýär, günlük diňleýär, täze aýdymlary öwrenýär. Halipa da gelen töweleme gelenden gowlanypdyr diýär. Eýem şolam ösüşdämiň üçin. Netije ýan şo. Gennejelem ýaly bol gitdi de özümkiler ýaly. Nemaran jemma bol aýtmasaň bolanok. Şoň aýtmasaň bolanok. Sözüni ýatyt diýär. Tut dero. Aýyr tereçelmäň aýdyp berdi talapkär. Men gurjan jemma gorkman aýt. Näme üçin gorkýan? Erkin biziň özümüz biziň içimiz aýtýan. Birege ýem maslahatlaşyp Ýaş gyýlara eliňdäki depter aýryp aýtdyk eýem. Nemetdiýär. Her kim özümüz bir gylyk häsiýetimiz. Oglursun ýöne aslynda islenlik ýerde ol aýdym saat bolsun ýa başga bir hunärkär bolsun, şu bir zähmet çekýän ýeriň bolsun ýa öý bolsun, tapawdy ýok. Islenlik ýerde gollow esasy bolýar. Gollow edilenne sen bir şoloň bir ynamly ödejek bolýan-da. Eýem jogapkärçilik duýan adam şonu kämilleşýär.
Aýjeren bize halipamyz ýardam berýär, bize aýdym öwrenmekde, saz öwrenmekde, aýdym ýerine ýetirmekde. Hormatly arkadaşymyzyň bize bildirýän ynamlaryny ödäp, bizim toparmyzdan bir näçe zihinliler ýüze çykdy. Hormatly arkadaşymyzyň her ýylda geçirýän altyn asr bäsleşikleriniň ýeňçisi boldy. Bir näçe işgärlerimiz, ne ogulmeňli at gazanan artist boldy. Hormatly prezidentimiň şahser paýyna münasip bolanlarym bar. Bu zatlaryň bolmagam geljek ýaşlaryň işlemeğine, döretmeğine has uly ýardam berýär. Menin belläp geçesim gele bir zat biziň toparmyzda ine şu bizden öňürtü zähmet çeken aýdymçy diýen anlamda Türkmenistan döwletimizde biri bir toparyň ýollaşy bolup beýän zähmet çekip ýör. Ýene biri has bir kämil derejede at gazanan alyp halk artist alyp tanalýan aýdymçylar bolupdyr. Hormatly arkadaşymyzyň medeniýet sunuňa işgärlerine döretip berýän ähli mümkinçiliklerine nişan. Hormatly arkadaşymyz halipalyk şagirdlik ýoluny açyp bermegem eýýän biz üçin uly bak. Sebäbi biziň toparymyz serpaý dörejilik topary millilige ýugurulan topar. Ata-babalarymyzdan miras galan, ussat halipalarymyzdan miras galan bir näçe aýdymlary öwüşün çaýyp şonu halk köpçiligine ýetirmäge bize uly ýardam berýär. Ogulmeňli ýaş aýdymçylara näme maslahatyňyz bar? Ýa bolmasa siziň toparyňyzda ýene-de geljek çeper howasçylar bardyr. Olara näme ýüzlenmäňiz bar? Esasym şu ýaş aýdymçylarymyza maslahatymyz şu sesiňi aýamaly, goramaly. Ses adama mihmanna sebäbi sehel bir soğuk zat diýseňem özümiz öz durmuş tejribämizde görýärse, eýýäm sesiň bir hil tutulup durda, soğukdan, gyzgyndanam goramaly. Onuň günne türgönleşmeli. Aýtman bir hepde geçseň eýýäm sesiň bildirýär. Etjek zatym bolany. Aýtman geçseň eýýäm şu öňkü alyp bilýän aýdymda ýerine ýetiren gaýnoglaň we bir her tüsli alyp bilýän ogadonlukly nimeleň ýerlerini eýýäm aýdyp bilen oksen. Gelecekki bize geljek ýaşlamyz bardyr, owalarda bizi görýärler, höwes edýärler bardyr. Şol arzu edýän ýaş gyýlar, oglanlar bardyr. Biziň toparmyz elmi dama gapsy açyk. Bizim billigimizden öz bilýän zatlarymyzy geçirer nesip bolsa öwredür. Köp sağ olun beren gurunlarımız için. Gyýylar bugün gurunga gyzykdanym, wagtyň nädip geçenini bilmänler. Diň jarşymydam şowlu geçenler diýip umyd edýär. Gurunlar etdik de aýjeren şeýle ýürekdeş gurunlary biz üçin biz aýdymçylar sunuňa diýişgärler has ýakyn bolýar da ýürekden gurleşmek, birek bilen sıralşmak. Ogullarsyň, ogulmeňli maral, gyýylar, ana bugün her birimiziň kalbymyz, ýüregimiz joşup dur, ýagşy arzuwlar bolýar. Hemişe adamyň kalbyna, ýani ogulmeňle aýdyp geçdi. Adam arzu bilen ýaşaýar diýdi. Ne bir Türkmenistan rowaşlaryň watany. Şu ýylmy. Rowaşlanýan watanymyzda biziň gadamlarymyzyň batly bolmak üçin, rowaj almak üçin özümiziň tijenmegimiz gerek. Zähmet çekmegimiz gerek. Öňküdenem has batly zähmet çekmegimiz gerek. Şoň üçin size bu bir alyp barýan ýeňil bolmadyk işiňizde uly joşun bilen ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzda uly üstünlikleň ýar bolmagyny arzu edýäs. Alham mundan meýläm gaýnap joşdun. Bir gurunmyzyň ahyryna bir
arzuwlaryňyza biziň mehriban tomaşaçylarymyza ýetirdiňiz. Şeýle owadan durmuşda, şeýle owadan aýdymlary halka ýetirmäne mümkinçilikler ödýän hormatly arkadaşyma tüýsürekden sag bolsun aýdýan goý hormatly arkadaşymyň aladasy mundan beýlekde hasda rowaşlansyn, hasda üstünlüklere beslensin. Bizine toparmaz şu güne çenni Türkmenistan döwletimiz atawattanmazy mehriban arkadaşymyzy wasp edip çykyş edip gelýär öz sadanlarymyz, tanışçylarymyz bilen hemmämi tutuş topar bolup bizene şu arkadaşymyz medeniýet sunugat işgärlerine döretmäne, işlemäne gatty uly mümkinçilik atýar. Biz hem şol mümkinçilikden hidalanıp geljekde de öz aýdymlarymyz, sadlarymyz bilen halk köpçüligimize ýokary derejede ruh taýdan lezzet berer. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda Türkmenistan döwletimiz bedewady bilen öň alyp barýan sunugatymyzyň, medeniýetimiziň hak howanlary, mehriban hem gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, iş rowaç bolsun, ýyl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmedama rowaşlyklara beslensin. Goý halkymyzyň ýüreginde hemişe aýdym ýaňlanyp dursun, mukam ýaňlanyp dursun. Biz hem öz toparmyz bilen olary hemişe ruhy lezzet bereli. Sağ ol. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Söhbetdeşligimizde gatnaşanyňyz üçin bir dörejlik toparmyzyň adyndan aýratyn sag bolsunmyz beýan edýär. Işiňizde ulysynlyk ýar bolsun. Elmedama atawattanmyzyň waspyny ýetirmek size de meseresin, bize de meseresin. Köp sag bolun. Ana ýeri-ýerleşler gepleşigimizi şonuň bilen geçirip gutarýar. Biz gepleşigimiziň şu ýerdäki sanany serpay dörejlik topary bilen taýýarladyk. Biz de ýene bir ýoly dünýädäki ähli gowluklar arzu edýär. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak tutumly işler hemişe rowaç bolsun. Arzuwlaryňyz hiç wagt ýolda adaşmasyn. Goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeýän menzilini barp etsin. Hoş sag bolun, edi-edi